Türkmenistan yurdunda yanlanışkın ovadi. Gecenin ay nurunda fehra dilim ruhunda Türkmenistan yurdunda yanlanışkın ovadi. Bakı bakır yağ yağlı şirin şeker sal yağlı Sevgi mehirden dolu yanlanışkın ovadi. Bakı bakır yağ yağlı şirin şeker sal yağlı Sevgi mehirden dolu yanlanışkın ovadi. Saz kuvvetli güllerde, sayrak şirin dillerde, teraşılan güllerde, yanlanışkın ovadi. Saz kuvvetli güllerde, sayrak şirin dillerde, teraşılan güllerde, yanlanışkın ovadi. Bakı bakar yağ yağlı, şirin şeker sal yağlı, sevgi mehirden noli, yanlanışkın ovadi. Bakı bakar yağ yağlı, şirin şeker sal yağlı, sevgi mehirden noli, yanlanışkın ovadi, yanlanışkın ovadi, yanlanışkın ovadi. Assalamu alaykum Kahraman arkadaşımızın sayesinde, hormatly prezidentimiz arkadaş serdarımızın parasat yol başçılığında, asudu asmanın asında paraka seminin üstünde, Türkmenistan yurdumuzun bagtyar günlerinin hödürünü urp yaşayan, mehriban aydınsa söýjüler Türkmen owatçylarynyň gadyrly muştaklary. Biz sizin her biriniz bagtyar boljaklaryňyzy, berk can saglygyny, maşgala birligini tüýsüregimizden ardy edýär. Türkmen sanatymyzy arşa götürmekde, Türkmen medeniyetimiz dünýä ýaýmakda. Biz ýaş, medeniyet, sunma işgärleri okumak üçin, öğretmek üçin, öwrenmek üçin ähli şertler öğretip berýän Kahraman arkadaşymyzyň, arkadaş serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Alp barýan il bähbitli, ýurt ähmetli işleri kemişe rowaşgyra beslensin. Ene mehriban ýerleşer, şeýle ýaş arzular bilen Türkmen owatçylarymyň her hepdeniň anyny ýaýlamak diýen aşkyň owada at gepleşimiziň ýene bir täze sany ýaýlama çykdy. Gepleşimiziň bu gydek sanyň myhmany bilen Türkmenistan diýarymyzyň wekil aýdymçylarynyň biri Rahim Gurbanowy myhmançylyga çağırdyk. Rahim, siz gepleşimizde hoş gördük. Sağ olun Atacan. Indi Rahim, bir gepleşimizin başyndan gepleşimizde bir girişmäk, öz bir ýürek ardy bulanydy, buýsanç duýgulanydy. Bir iýleşmeden paýlaşsaňyz. Hawa Atacan, ilk bilene aşkyň wadatly şeýle bir şadyan şokunly gepleşiňizde şakylyk ýola ben çağırymda diýen begenýän sebäbi bilen şu maskalamız bolup çağırlymyz bolup şu Türkmen owat dili aýlamyna aşkyň wagt gepleşigini başlanna ruh howetlen diňläp tomoşyda oturýarsa bizim aydınlamada halk köpçülüğü yaratma, ulu mümkünçleri dörüp veren mehriban arkadaşımıza, mehriban arkadaş serdarımıza çün alkışlar vermeyi diyen mehriban arkadaş serdarımızın canı sağ olsun. İyi yurt bekleyişler elmi damara vacadın. Türkmenistan devletimizde de aydım sağdın ovadı, çalışma gülküsü belentten anlansın. Bizim şu gödürlükleri vasıtıp täze aydınlamızı çıkarıp işler dörsün edip bolsa. Rahim köp sağ ol, arzulyňyz hatır bolsun. Biz size sunut äleminde awa ulusyn kurardy edýär. Ha oğlum. Indi Rahim ýa bir sözüňizi belläk geçdiňiz, maşgala bolup getmeşiňiz tomaşa diýýärdiňiz-de. Ha oğlum. Awa, diýmek, biziň getmeşiňiz şertler bilen aýdyryp tanışdyňyz. Elbet. Şonadam iýleşemedem, hem sizem ýatyp geçeli şertlemedi. Indi Rahim hormatly prezidentimizin parasat ýol başçylygynda sanylgym esasynda aşkyň owada at getmeşigi iýleşemedi bilen ýakyn aragatlyş saklan getmeşiklemeden biri. Awa, esasy biziň getmeşigimizde gözlendim. Bir näçe owada sowally jaňlar. Awa, iýleşeme tarapyndan gelip bolşan oýlanmalar. Emem näme getmeşigimizde siziň ýerine ýetirip berjek aşkyň owada bilen baglanşykly bir näçe ajaýyp aýdymlaňyz ödendi diýär. Indi biziň getmeşigimizde iki san sahypadan ibarat Rahim. Birinji sahypasy sowal hem owada diýip atlanýar, ikinji sahypadan oýlama baýar diýip atlanýar. Biziň getmeşigimizde şu gedek sanyny jemi 485 tanak SMS gelip gowuşdy. Bizim şolardan saýlap 3 tanak iýleşimde jaň edýär. Sowal jogap arkaly getmeşigime dowam edýär. Getmeşigime gatnaşyp ýeňi jolan iýleşimde de Rahim siziň bir ajaýyp aýdymlaňyz, gowy aýdymlaňyz sow edýär. Indi Rahim ýene bir dal belläk geçedim gelýär. Biziň getmeşigimde 485 tanak iýleşimde birlikde gatnaşdyryp bilemdik. Şoň üçin 485 bilen birinji beligi aralykdan haýsam bolsa bir beligini saýlaýaňyz, isle 26, isle 38 saýlaýaňyz siz bizim şo beligide hasapy duran telefon beligi jaň edip iýleşimde gatnaşdyrýar. Düşündirebildimmi? Düşündürüm.
Rahim onunla getpeşimizin başına haýty berigin taýlaýar. 125. Bolýa. Onda mähriban vatandaşlar Türkmen owatçylarymyň hormatly muşdoklary, aşkyň owada aty getpeşimizin ilkinji sowaly hem owalajagy. 125 birgide katapy duran telefon bergejagy diýär. Göreliň biziň bu ileşimiz kimkä? Ine mähriban ileşler ileşimde jaň gitdi. Göreliň. Alo. Alo, assalamu alaykum. Wa aleykumussalam. Biz Türkmen owadan jaňa diýär aşkyň owada aty getpeşiginden. 05-25 gaýtga öýmidi getpeşimde gatnaşmagy isse bildirip SMS ýolapsyňyz. Awo. Indi bir mümkin bolsa özüňden bir tanıştyrsaňyz ileşişimiz bilen. Men Marwelatyň Mar şäheriniň ýaşaýjysy Çarif Ahmet. Mähriban ileşler biziň getpeşimizde Çarif Ahmet gatnaşýar. Ahmet, biz size getpeşimizde üstün gardy diýär. Sag bolun. Ahmet, biziň getpeşimizin bu gözek sanyň mehmany biziň Zeki Nadimşylarymyzyň biri Rahim Gurbanow mehmançylykda. Eger Ahmet biziň getpeşimizde berjek sowalarymyza dogry jogap berseňiz, onda biziň getpeşimiziň üstü bilen Rahim Gurbanowyň bir gowy aýdymlarynyň birini dinlemäne mümkinçilik gadanýaňyz bolýarmy? Bolýar. Onda Ahmet ünsürip dinlen biziň berjek sowalarymyz şeýle. Orta Aziýada iň beýik binalaryň biri bolan Gutlu Temir'in minarasy ýurdumyzyň Haýfa vilayatyna ýerleşýär. Indi Ahmet 3 tane jogap ödürleýär. Ahal vilayatyna, Lewap vilayatyna, Daşowuz vilayatyna. Ahmet, sowalymyz jogaplary düşünüklümi? Düşünükli. Eger men ýalňyş meýan bolsam, Daşowuz vilayatyny bolmaly. Bu tornuklu jogabyňyz Ahmet Daşowuz vilayatymy? Hawa, Daşowuz vilayaty. Bolýa, onda biz kabul edýäs. Indi mähriban ileşler, ileşimiz Ahmet beren sowalymyza, ýagny Daşowuz vilayaty diýip jogap berýär. Rahim, jogap dogrymy? Ne doğru adam. Doğru da diýäňmi? Ahmet jogap dogry. Ine mähriban ileşler ileşimde Ahmet biziň getpeşimizde işen gatnaşyp, dogry jogap berip ýeňiji boldy. Biziň getpeşimizde elbetde ýeňiş paýam aýdym. Onda siz üçin Rahim Gurbanowyň bir gowy aýdymlaryndan tawgat edýär. Dinleýän tomoş edin, diýinjalyň. Sag bolun. Onu gezek nowo sizden Rahim ine gitara taýýar guraly. Siz aýdym aýtsaňyz menem gapdandan bollugynyň taýýarlyk etsem, ileşmeden bir de tomoş edip, hedil edip aýdymlamy dinleteler. Başysyna Bagatly duşup sana senin gözlerin ovudun Kara gözlerim baksın bana senin gözlerin ovudun Men bagatly duşup sana senin gözlerin ovudun Kara gözlerim baksın bana Ovadan senin gözlerin ovadan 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 şerin sellem ovadan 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 senin gözlerin ovadan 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 şerin sellem ovadan Gecelerine aşkına ayın senin yılgırışın malayım Kirpikleri yok kaşıyayım senin yılgırışın ovadan Gecelerine aşkına ayın senin yılgırışın malayım Kirpikleri yok kaşıyayım senin yılgırışın ovadan Ovadan, ovadan senin gözlerin ovadan Ovadan, ovadan şerin sellem ovadan Ovadan, ovadan senin gözlerin ovadan Ovadan, ovadan şerin sellem ovadan Mähriban ileşler Türkmen owatçyly elminde aşkyň owada aty gepleşip dowam edýär. Gepleşimiziň bu gözek sanyň mehmany biziň Zeki Nadimşylarymyz Rahim Gurbanow. Rahim ine gepleşimiziň başynda bir gowy aýdym bilen gepleşimizi berip berdiňiz. Makmal owalaňyz belentden belent ýaňlap. Tamam. Indi gepleşimiziň ikinji owalyk hem sowalyjagy gezek nogo sizden haýsy beligini taýlaýaňyz. Yani 125 sayladı. Şöyle 100 diye. Ha, 100. Sanım ovadan sanım. Onu 100 saýlaýaňyz. Hawa. 100-nji beligini.
Bolya onu biz kabul edýäs. Mehriban ileşer gepleşimizde 100-nji belegide hatapydyr on telefon belege jaň edýäs. Göreliň biziň bu ileşimiz kimkä? Ine mehriban ileşer ileşimizde Rahim jaň etdi. Alo. Alo, salamu alaykum. Wa alaykumussalam. Biz Türkmen owadynyň jaň edýär aşkyň owada at gepleşiginden. Biziň nowla 25 gaýsy belegimizde biziň gepleşimizde gatnaşmagy iste bildirip SMS ýolapdyňyz. Ine bizem ýolan SMS-ni kabul edip aldyk. Ine bir mümkin bolsa bizi tomuş edip oturan ileşmede öňüňi tanıştyraýsaňyz. Men Daşow dolatynyň bollum taýt tram näse nepet durdy. Ine mehriban ileşer Daşow dolatynyň ýaşajy ileşimiz nepet durdy biziň gepleşimizde gatnaşýar. Durdy, biz size gepleşimizde üstünlük ardy edýäs. Sağ olun. Ine durdy biziň gepleşimizden bu gedek sanyň mehmany Rahim Gurbanow. Biziň zehine edimçilerimizden biri. Biziň gepleşimizde berjek sowalymyza dogry jogap berseňiz, onu biziň gepleşimizde mehmany Rahim Gurbanowyň bar gowaýdynlaryny size sowal edýär, bolýarmy? Bolýar. Bolýa, onu durdy siziň paýyňyzda şeýle sowal düşdi. Meşhur Aýla Akşam atly aýdymyň sözleri haýsy şahyryň dörejiliginden. Indi durdy 3 tane jogap bar. Birinji Ata Atajanow. İkinci jogap Aneberdi Ağabayev. Üçüncü jogap Mehmet Seyidow. Durdy 3 jogapdan haýsy jogap dogry? Ata Atajanow. Bolýa, onu biz kabul edýäs. Ine mehriban ileşimiz durdy. Beren sowalymyza Ata Atajanow diýip jogap berýär. Jogap dogrymy? Durdy dostumuz bildi de jogabyny. Dogry jogap berdi. Ine mehriban ileşimiz durdy. Biziň gepleşimizde gatnaşyp dogry jogap berip ýeňiji boldy. Durdy, biz sizi ýeňişiňiz bilen tüýsürimizden gutlaýar. Gutly bolun ýeňişiňiz. Sağ olun. Bolýa, onu durdy biziň gepleşimizde şeýdip işiň gatnaşyp dur. Gatnaşywam şuň puňalak ýeňiji bolup durun. Onda gepleşimizden dowamynda siz üçin Rahim Gurbanowyň bir gowaýdym bilen gepleşimiz dowam edýäs. Sizem diňleň, tomaş ediň, beýinçalyň. Sağ olun. Bolýa, sag bolun. Söýgülim ýatlaýan gollarym galgan Garaşgyn sen aýyn diýen sözleriň Men saňa garadym aran ýerlerim galypdyr uzakda nirde sen nirde Men saňa garadym garan ýerlerim galypdyr uzakda nirde sen nirde Ömrümün gonşasy nirde sen nirde Garaş seni didim menem gelerin Yören yollarıma güller diderin Elmadam himişe yatlap giderin Ömrümün gonşasy nirde sen nirde Elmadam himişe yatlap giderin Ömrümün gonşasy nirde sen nirde Ömrümün gonşasy nirde sen nirde Aşık men sevgilim arayan daştan Geceler uklamad gözlerim yaştan Doysan da yedidim men pek sevgimi Aramız uzakdır nirde sen nirde Doysan da yedidim men pek sevgimi Aramız uzakdır nirde sen nirde Ömrümün gonşasy nirde sen nirde Garaş seni didim menem gelerin Yören yollarıma güller diderin Elmadam himişe yatlap giderin Ömrümün gonşasy nirde sen nirde Elmadam himişe yatlap giderin Ömrümün gonşasy nirde sen nirde Ömrümün gonşasy nirde sen nirde Ömrümün gonşasy nirde sen nirde Rahim köp sag bol. Ine gepleşimizde ýene de bir gowaýdym bilen gepleşimizi berip berdiňiz. Endi Rahim birinji sahypamyzyň ahyrky sowaly owady jaňy. Endi gedek nogo sizden haýty bergin taýlaýanyz. Atajan näçe tan ses SMS geldiňiz?
485. 485 şolda gel 485-nji belgen. Gatoy, onu gepleşimizde Mehriban iyileşer. 485 birgide hatapadır, onu telefon belgecan edeceğiz. Görülün bizim bu iyileşimiz kimke? Gepleşimizde katlaşıp yeni cevap bilir mi ki? Yine iyileşimizde can etti Mehriban iyileşer. Alo. Alo, selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Biz Türkmen ovadından can edeceğiz. Aşkın ovada at gepleşiminden bizim nol ve 25 kayıtke belgimide. Bizim gepleşimizde katlaşmak için SMS yolu yaptınız. Hawa. Bizim yollan SMS'ini kabul edip aldık. Şöyle saatine can edeceğiz. Özünüzü tanıştırayın iyileşimidir yani. Men Balkan vilayetinin ýaşaýjysy Ataýew Daýanç. Ene Mehriban iyileşir. İyileşimde Ataýew Daýanç. Bizim gepleşimizde katlaşa. Daýanç biz size gepleşimizde üstünlük arzu edýär. Sağ olun. Bizim gepleşimizin bu gedek sanyň mehmany Rahim Gurbanow. Bizim zehine edimçilerimizden biri. Bizim gepleşimizde berjek sualymyza dogry jogap berseňiz, onu bizim gepleşimizde mehmany Rahim Gurbanowyň bir goýdymlaryny size sowgat edýär, bolýarmy? Bolýar. Bolýar, onu ünsertdiňler. Sowalymyz şeýle. Şu şakdaky destandan gaýty biri Şeýdaýynyň dörejülüňe değişli. 3 tane jogap. Gülfenuwer destany, Ýüsüp Düreýga destany, Gül Bilbil destany. Biz sizden geljek dogry jogaby garaşýas. Gülfenuwer destanym kadiýan. Anyk bilýäňizmi ýa şaklap aýdýaňyzmy? Çaklap aýdýan. Ýöne şom kadi pikir edýän. Biz kabul edýäs. Ene Mehriban iyileşer iyileşime daýanç Şeýdaýynyň dörejülügini Gülfenuwer destany değişdirilip jogap berýär. Rahim jogap dogrymy? Elbetde daýanç tory, anyk dürüst jogap berdi. Jogap dogry daýanç. Beren sowarymyza dogry jogap berip ýeňi joluňyz, ýeňişiňizi tüýsüren bilen gutlaýar. Hemem gepleşimizde mehmany Rahim Gurbanowyň şol aýdymdan size sowgat edýär. Diňleň tomaşa diň diýinjalyň. Köp sağ olun. Bolýar, sag bolun. Alaslara etedi sen yanına kovluktum Kamusany betedi sen yanına kovluktum Kamusany betedi sen yanına kovluktum Orsa başkan heferi Erkimi alan peri sen yanına kovluktum Erkimi alan peri sen yanına kovluktum Kovluktum seni görmene kovluktum Kovluktum sen yanına kovluktum Durna gülüm dilberim sensiz yaşap bilmerin Küsep ballı levlerin sen yanına kovluktum Vah küsep ballı levlerin sen yanına kovluktum Orsa başkan heferi Erkimi alan peri sen yanına kovluktum Vah erkimi alan peri sen yanına kovluktum Kovluktum seni görmene kovluktum Kovluktum sen yanına kovluktum Seni görmene kovluktum Rahim, ene birinci sowaly hem owa sahypamyza üstünlük göjemedik, iyileşmede mişen gatnaşdylar. Gepleşmeden hem ikinci sahypana geçýär. Häzir indi gepleşmeden ilkinji oýlanmadan tomaşa edeli. Siziň etmän zadyňyz Rahim, gepleşmede tomaşa eden oýlanmaňyzyň dowamyny
gowaýdy menen bele. Bolýar. Onunla öňüňizdäki ekranna oýlanma tomuşyp bilýäňiz. Birinji oýlanmada tomuş edýär. Bir wagtda sen jemalyňa maýyr bolup, sen ugruna perwanadım. Saňa dowuş bolýan märi kalbymda gopýan harasady özümden başga hiç kim duýan okdy. Saňa bolan söýgüýüm gün-günden köreýärdi. Sen güler ýüzli nurana keşfini täze dogan aýamyňda diýdim. Sen içki duýgularyňy kalbyňa aralaşyp saňa bolan söýgüýümi, yüregimde gizlenip ýatana pynhan sırlarmy açasym gelýärdi. Sen bilen derdim paýlaşasym gelýärdi. Sen bilen ýene-de bir gezek dowuşmaň arzuwyndadım. Sen geleriňe sabyrsyzlyk bilen garaşýardym. Gözlerim ýolunda galypdy. Ýönem arman indi geçdi. Sen öz taýyňy tapypdyň. Kalbymiň törüne gizlenip ýatan pynhan sırlarmy, saňa bolan duýgularmy sen bilen paýlaşyp bilmänimem. Aýtmaly sözlerimiň aýdyrmanyň galanyny ökünüp aňyrsana çykyp bilemokdym. Aradan ençeme ýyllar geçenem bolsa, men henizem kalbymiň törüne gizlenip ýatan pynhan sırlarmyň, saňa bolan pek söýgüýümiň täsirine çykyp bilmän gezip ýörün. Sen hakdaky söýüjü ýatlamalary, sen hakdaky oýlanmalary gursagymda ýadygarlyk hökmünde göterip ýörün. Saňa bolan söýgüýüm men kalbymda müdümlik galar. Yaşlığımdan gönüm berdim bir gıyda, ağalar şol gıydı süýän men süýän. Süýänligim size eyledim beýan, ey ağalar şol gıydy süýän men süýän. Süýänligim size eyledim beýan, ey ağalar şol gıydy süýän men süýän. Yarım meniň başym sypap otursam, başym sypap aşk gölüne batırsam, şemal gelip meni götürse, ey dur asman aýdar süýän men süýän. Şemal gelip meni götürse, ey dur asman aýdar süýän men süýän. Aşık üçün köňlüň geçirdin beýle, armany galar men bolmasam bile. Ne deyin aşık men bar gödür göle, ey bütün elim bilsin süýän men süýän. Ne deyin aşık men bar gödür göle, ey bütün elim bilsin süýän men süýän. Ağalar şol gıydy süýän men süýän. Bütün elim bilsin süýän men süýän. Keşfini gözöwme getirýän, hol alsa arzuwlaryň aňarsyna goluňy bulap, maňa näde bilen seredip, ýalgaryp dursun. Sen tarapdan gelýän ýakymly şemal, sermaýlaýa, maňa hiç zat eşdilenok. Ýöne men duýýaryn, guşlar saýraýa, owadan güller görküňden renk alan bolara çemeli. Sana duşan makalım, yüregim çal-çal turup başlaya. Mehribanım, ikimizin aramızda rang atıp duran, dıknışık arzuwlarymyň içinden ala hasardy bolup, nazarım sen taýa geçip gitti. Asyly görsem, meni galpylla goýýan nädejek şemal, sen yüregiň her gezekki urgusundan badalyan bolsa näçe. Men bir bagty çuwan. Çünkü men seni söýýän, söýgü, aşk. Bu duýgular insanyň
iň täsin duýgularynyň biri. Ine, meniň saňa bolan söýgüm. Men seni bagtym saýan. Aşıklyk ilhamy, bu duýgy ajaýyp duýgy. Heýde mundan edi zat bolarmy? Aşykda ulu gudrat ba. Aşykda arzu umyt ba. Meniň bar keşgim seniň keşfin. Assa yürek taşşakanda sergedan teker şimalın Qara saçın yel peşinden qavan yan edidim Assa yürek taşşakanda sergedan teker şimalın Qara saçın yel peşinden qavan yan edidim Qavan yan edidim Asmany bulutlar tutsa, gökümürdep yağış yağsa, seni yağışın damcasından qavan yan edidim Asmany bulutlar tutsa, gökümürdep yağış yağsa, sol yağışın damcasından qavan yan edidim Qavan yan edidim Seni günün soyuşundan meydanın güllüğü sandan adamların qarayışından qavan yan Seni günün soyuşundan meydanın güllüğü sandan adamların qarayışından qavan yan edidim qavan yan edidim qavan yan İnsan barlygy bilen biziň misli gaçyp barýan keýin kölögesine çalamlaş ömrümizi bedeýe. Sen men dünýäme giren ilkinji pursadyň keçijek dünýämiň asmanyna bulutlar bir-biri bilen çaklaşyp ýağış ýagypdy. Sen orsam men dünýäme ýağış bolup dälen. Söýgüň özi bolup ýagypdyň. Yekilikden ýadan tuqat kalbyma patyrlaryň soltany bahar getiripdiň. Ömrümim göz açıp yumosu salmyň içinde ýada wurdum. Soňra göwnümde öz-özüne erkedip bilmeýän bir hereket başlandy. Ol umyt daragynyň şol ýagyşdan soňra güneş bilen ilkinji dowuşşugynyň aljaraňly, ýüreginiň urusy eken. Sen meni söýdüňçe şol umyt daragy boýarly, ulolly, össü. Ol ne güýde ýapraklarynyň saralmagyndan, ne de gyşda ýapraklarynyň dökülmeginden gorkdy. Eýsemde insan kalbynyň gyş gelip, howa sowap, gar ýagyp, ýüzüňi darap barýan şemar öwsenek ýaly dälle, ýüregi söýgüsidi. Umytsyz garana başlanýanka. Sen ihlasyn bilen boýalan umyt daragty berdaşlyk gollary bilen aşgatly dünýämi ýellen, ýagyşdan, saýaty bilen tomsyň jowdasyndan gorady. Saňa duşan önüm ömrümiň iň şowly güni eken. Egerde sen bolmadyk bolsaň durmuşym beýle gyzyklan bolmazdy.
Sen maňa ynananyň üçin men özüme ynanmagy öwrendim. Sebäbi sen iň oňat doýgularyň, ähli gowdatlaryň başlangyjysyň. Sen barlygyndan dünýäm hemişe gözel. Sevgi kakta sev açalı, yellere daraya sen saçını. Aydıp sevgin aydımını, gel söyünüm yanıma. Sevgi kakta sev açalı, yellere daraya sen saçını. Aydıp sevgin aydımını, gel söyünüm yanıma. Yılları sanalı, canımın cananı, bugünümün halanı, gel söyünüm yanıma. Yılları sanalı, sen canımın cananı, bugünümün halanı, gel söyünüm yanıma, yanıma. Saçlan dene tolkunumy, ak yüzüň ayalkymymy, sıyınlap danglan salkynyny, gel söyünüm yanıma. Saçlan dene tolkunumy, ak yüzüň ayalkymymy, sıyınlap danglan salkynyny, gel söyünüm yanıma. Yılları sanaly, sen canymyň canany, bugünümün halanı, gel söyünüm yanıma. Yılları sanalı, sen canımın cananı, bugünümün halanı, gel söyünüm yanıma, yanıma. Rahim, gepleşmeden ikinci sahipasyny Oýlanma Bayrat sahipasyny üstünlikle jemledik. Rahim, gepleşmeden şu ýerinde ýene bir ýoly ilki bilen gepleşmede gelip gatnaşaňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadamyň saýasynda, arkadaşlar serdarmyň alyp barýan paratat ýol başlygyna toýly mekanymyz bolan Türkmenistan ýurdumyzda hemişe bakmaly wagtyňyz belent ýanglansyn. Sunuwa dälemini ulusnik ardy edýäs. Oğlum Atacan. Yine men düşünem şuun gıdıklı gepleşiklerin bir yeri oldu. Yattan çıkmacak portatları bir bay var. Oğudun sevgi hikayelerini dinledik. Oylamaları dinledik. Şeyle sunu otumları yaymakta. Täze aydınlamadı halk köpçülüğü çıkarmakta. Şeyle var giyin mümkünlükleri var. Şeyle giyin mümkünlükleri dördüp veren mehvan arka dağ serdarımıda ulu sağ olsun maydiyan. Koy mehvan arka dağ serdarımıdın canı sağ olsun. İl yurt bekli işleri elmi damarra vajalsın. Rahim köp sağ ol. Arzulyňyz hasyl bolsun, arzulyňyz elbetde bizem goşulýar. Bizem size owadan ýurdumyzda her bir toy bayramlarynda bakmaly wagtyňyň belent ýanglanmagyny tüýsüremizin ardy edýär. Sağ olun. Indi bir gepleşimiziň ahyrynam gepleşimiziň ady bilen baglanşykly aşkyň o wagda atlaýdym bilen jemläýli. Başysyny. Ene mehriban ýyleşer Türkmen owatçylarymyna aşkyň o wagda atyp gepleşigini siýetirmek isleýän sowalarymyz, owalarymyz hemem oýlanmalarymyz şulardan ibarat. Türkmenistan ýurdumyzyň aty dolugy üçin, elit halkymyzyň bagçyar günde ýaşamak üçin, biz medeniýet muňat işgärlerine döredip beren ähli şertler üçin, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyza ýene bir ýoly öýdük alkyşlamaly aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň janyny sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Elit halkymyzyň bagtly günde ýaşamak üçin durmuşa geçiren ähli işleri rowaşkyra betsensin. Şeýle ýaşardy bilen bir gepleşigimizi geçirip oturýas. Gepleşigimizden indik sana çenli bolsa, hoşta bolun, mehriban ýyleşe. Gecenin ay nurunda, zehra dillim ruhunda, Türkmenistan yurdunda, ýanglanýan owady. Gecenin ay nurunda, zehra dillim ruhunda, Türkmenistan yurdunda, ýanglanýan owady. Bakı bakar ýaly, şerin şeker san ýaly, sevgi mehirden dolu, ýanglanýan owady. Bakı bakar ýaly, şerin
şeker salyaly, sevgi mehirden oly, ýanglanýyşkyň owaly. Sasıkvetli güllerde, sayrak şirin dillerde, ter açılan güllerde, ýanglanýyşkyň owaly. Sasıkvetli güllerde, sayrak şirin dillerde, ter açılan güllerde, ýanglanýyşkyň owaly. Bakı bakar ýaly, şirin şeker salyaly, sevgi mehirden oly, ýanglanýyşkyň owaly. Bakı bakar ýaly, şirin şeker salyaly, sevgi mehirden oly, ýanglanýyşkyň owaly, ýanglanýyşkyň owaly, ýanglanýyşkyň owaly.